sen gitdim. Şo pursat boşa durugum. Hemme zat manasyny yitirdi birden. Şatlygym galmady, bagtym galmady. Şo pursat bar zat uçurdy serden. Dağlarım peselli bağlarım bile. Şemalam soğulup duşumdan öttü. Boşap galny misli gaşdy diwala okan kitaplarymyň manysy ýitdi. Hatta öz ruhum allymda gitdim. Göz gaşyň eginiň gözden salamak. Ýöne olaň baryn öňkü bolşudy seniň siratyňda jemläp bilemok. Çasly çeşmelerim akýa tersine ýanglanýa aýdymym sadym. Seniň barlygyňdy meniň baýlygym. Bir pursatda garyp galdym. Edidim.